Assalamu alaykum, mehman tomaşaçylar. Edil vatandaşlar, mawy aýlym göňünde Ulgamda owaza ähliňizi hoş gördük. Ulgamda owazyň biz bugün täze sanyna başlaýas. Sözümiziň başynda bolsa biz ýaşlary şeýle döwrewap gepleşikler taýýarlap ýaýlyma bermäge, bize ähli mümkinçilikleri, giň mümkinçilikleri döretip berýän biziň baş halypamyz, gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly, gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz arkadagly, gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleri elmidama rowana ýollarda rowaşlyklary besenmegli tüýsürekden arzu edýäs. Mehman tomaşaçylar, edil vatandaşlar, Ulgamda owaz atly aýdym saada dinjaş gepleşigimiziň bugünkü täze sanyna bolsa, ýagny sizden gelip goşan SMS-ler nazar alyp gepleşigimiziň bugünkü sahnasyna özüniň izlerle saada niýetleri bilen bir-biriniň gow aýdym saadary, Türkmen aýdym saat sunugatynyň ustatlary, halipalamyzdan bize miras galan ajaýyp Türkmen halk aýdymlaryny täzeçi öwüşgüni bilen sizin dikkatinizi ýetirjek mehmanymyz Toýmurat Işanurduýew. Toýmurat bugün Ulgamda owazyň sahnasyna gepleşigimizde ilki bilen hoş gördük diýäs. Sag bolun, hoş geldi. Menem sportdan peýdalanyp biz ýaş aýdymçylar şu giň mümkinçilikleri döretip berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Jallar sag ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmedäme rawazar. Köp sag bolsun aýdýas. Toýmurat arzuwlaryňyz hasy bolsun. Gepleşigimizde oňam tamaşa edýäňizmi? Hoş geldi gepleşiňize. Maşgala bolup tamaşa edýäs. Gatnaşmaga höwes edýädim. Bugün dinleýijilerimiz üçin başardygymyzdan halypalan aýdymlaryny ýerine ýetirip bereriz. Köp sag bolsun aýdýas Toýmurat, arzuwlaryňyz hasy bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri biziň baş halypamyz, gahrman arkadagymyzyň saýasyny, hormatly prezidentimiz arkadagly, gahrman serdarymyzyň saýasyny, ýurdumyzyň toý bayramlaryna mahmal owazyňyz berentden almagyny gepleşigimiziň başynda arzuwlaýas. Indi bugün bize tomaşa edýän Türkmen owazynyň aýdym saýasynyň jan köýerleri, siziň öz muşdoklaryňyz gepleşikde bir nähili aýdymlar bilen taýýarlykly geldiňiz, nähili aýdymlara garaşmaly. Halypalarymyzdan miras galan aýdymlary, estrada aýdymlary getirdim. Toýmurat, şu gepleşigimiziň dowamynda bize ýagny gysga bergimiz 0500 berge ençe SMS-ler gelip gowuşdy. Sonu gelin aýdymynyň istek bildirýärler. Olarym gepleşigimiň dowamyny ýerine ýetirersiňizmi? Awa şeýle ilkinji aýdym şol sonu gelin aýdymdan başlaýan. Häzir Toýmurat aýdym saada ýa-ni sonu geline geçmeden öňürti şeýlerek bir sowalymyz bar. Onsoň şu sowalymyzdan jogaplandyrsaňyz gepleşigimizi bir badargaly aýyrs aýdym bilen. Ähli işte insanlara ilham berýän güç. Näme-de hasatlaýaňyz? Ol güçme gerem enäniň sevgisi, enäniň arzuwy bolsa gerek. Ene ýylgyrýan bolsa hemişe öý ojak, abad, ýurt abadandyr. Şoň üçin hem enelerimiz mudama gulup ýaşatyrlar. Elbetde dogry belleýän. Sebäbi eneler ýylgyrsa, älim ýylgyrýar. Toýmurat, sowalymy diýseň, täsiri jogaplandyrdyňyz. Eneler biziň dünýämiziň, ömrümiziň bedegi. Eneler ýylgyrsa dogry belleýän, älim ýylgyrýar. Indi gelen gepleşigimizi ýa-ni belleşiňiz ýaly ajaýyp bir aýdym bilen başlaýan. Başlasana. Nasahnamy size garaşýar. Gelinlere var yardım yarey, getin koynum öyle divey. Gelinlere var yardım yaro, getin koynum öyle divey. Ay abba beni ken akın ya, ağrım salya dönüşümeley. Sana Sülmeresine kevat bidim yatlasın. Yağlar şol havada, aklım alli bir gelin. Abbasini
Kevat bizim yatlasın Ey ağalar şol ovada Aklım arlayıp bir gelin Ay pendilimin adı geçtime Aşık bollum gel adına ley Hatsa bimarım min senin yarım Gel yeteceğine dadıma yey Hatsa bimarım min senin yarım Sen yetiştin dadıma ley Bir piyala çay vereydin Ödilim bilin kaynadı ey Dinleme otursun yaram Karaca gülüm oynadı Sana gelin niçin otursun Ağlaca gülüm oynadı Hay bir piyala Gel bir piyala çay vereydin Ödilim bilin kaynadı Dinleme otursun yaram Karaca gülüm oynadı ey Sana gelin niçin otursun Karaca gülüm oynadı Yağış neme yağyarsın Yalan çiğni diledi Gelin nire var yarsın yarey Ketin koynum öledi İyi ağalar şol ovada Aklım allayıp bir gelin İyi dostlarım kola dey Aklım allayıp bir gelin Toymrat köp sağ bolsun aýdýas. Diýseň bir aýdymy täsirli ýerine ýetirdiňiz. Indi gepleşigimizi gysgaçyk sowallar bilen dowam edýäs. Ýöne gepleşigimizde esasy agla we bölege siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyzdan sahadan ýetlemediň ýerine ýetirjek sazlaryny barat bolar. Sunugat ýoluna öz ornuny tapmak üçin näme etmeli? Siziň pikiriňizçe kynmy? Soradan belli bolşaly sungatda öz ornuny tapmak aňsat däl. Onuň üçin ilki bilen döretmek gerek, täze aýdymlar bilen dinleýijilerimizi begendirmek gerek. Elmidama öz muştaklaryny begendirip durun, Toymrat. Duýgu diýip bir zatda bizi ýaşadýan, biziň ömrümizi bezeýän her bir zada duýgu gerek, dogry däme, Toymrat? Aýdym aýtmak size nähil duýgular bagışlaýar? Aýdym ýerine ýetiriňizde nähil duýgular başdan geçirýäňiz? Aýdym insanyň izat inçe duýgularyna täsir edip, onu durmuşa höweslendirýär. Şoň üçin hem aýdymlary ýerine ýetiremizde duýgu bilen, ýürek bilen ýerine ýetirýäs. Ýürekden aýdylan aýdymlarym halyplamyzyň aýdyşy ýaly ýürege täsir edýär. Elbetde Toymrat dogry belledin. Köňle ýakyn aýdymlar, bir ýüreğe ýakyn aýdymlar, duýgulu aýdymlar ýanynda insan oňa adam beýgtyýar hinnenden duýmany galýar. Aýdym saat biziň ömrümizde hasan bir durmuşymyza bedeg bolýar, hawaýal zerur. Ýa-ni sözümizin başynda, gepleşigimiziň başynda da bir halypalamyzdan bize miras galan estrada görnüşinäki halk aýdymlary ýerine ýetirýän idiňiz. Indi haýsy dürüjlük işgärni, haýsy aýdymçynyň dürüdýän eserlerini özüňizde ýakyn görýäňiz? Haýsy halypalary has ýykyn edýäňiz? Hemme halypalary dinleýän, ýöne esasy ýykyn edip dinleýän halypalarym Anna Gurban Ilyasov, Qaqajan Nuriýew. Şol halypalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryny başardygymyzdan ýerine ýetirip halkymyza höderler. Halypalaryň ýerine ýetiren aýdymlaryndan biziň gepleşigimize getirdiňizmi?
O şerli yerine yetiren sana gelin aydımam Halipa Han Urban İlyasov'un yerine yetiren aydymy şol Halipany dinläp şoňa kynçylyk etip özümçe 3 gün berip yerine yetirdim başardygymdan. Inni häzir haýsy halipaň ýerine ýetiren aýdymlary bilen çykyş etjek? Halipa Kakajan Nuriýewiň Rowadan aydym bar, seni menden elwan güller ekitdi diýip şonu başardygymdan yerine ýetirip berýän. Mehwalar bir gepleşigime dowam edýär. Bizden daşlaşmaň. Türkmen owazyna, ulgamda owaza, ulgamda galyň. Gözlerimde uçtu gitti gül keşfin, seni menden elwan güller ekitdi. Wagtyna yetmedin nurum tiňmeda, inni peýda ýok ýerlere ketdi. Gözlerimde uçtu gitti gül keşfin, seni menden elwan güller ekitdi. Wagtyna yetmedin nurum tiňmeda, inni peýda ýok ýerlere ketdi. Gidişeydim gözlerin uçtum ýat bolyp, yüreğime yapıştım yanar ot bolyp. Yine bir gün gözlerin uçtum ýat bolyp, yüreğime yapıştım yanar ot bolyp. Gözlerim galy, gözlerim galy, arzumda et bolyp. Seni menden elwan güllere ketdi. Gözlerim galy, gözlerim galy, yüreğimde et bolyp. Inni peýda ýok ýyllara ketdi. Sen olsaň bolmasaň göwnüm bir ýaly, bar uçdy dargan gara tarýaly. Ger tapdyrýan bolsaň da sen derýaly, ýöne peýda ýok zillere ketdi. Ger tapdyrýan bolsaň da derýaly, inni peýda ýok ýyllara ketdi. Gidişeydim gözden uçtum ýat bolyp, yüreğime yapıştım yanar ot bolyp. Gidişeydim gözden uçtum ýat bolyp, yüreğime yapıştım yanar ot bolyp. Gözlerim galy, gözlerim galy, arzumda et bolyp. Seni menden elwan güllere ketdi. Gözlerim galy, gözlerim galy, yüreğimde et bolyp. Inni peýda ýok ýyllara ketdi. Uzun
hoş geçen geceler öttü. Bir neçe gün doğdu, neçe taң attı. Yanı yıllık hasreti yüreğime yetti. Teniminin elvan güllere gitti. Yirkelik hasreti yüreğime yetti. İnni peydatı yok, yıllara gitti. İniciydi gökten uçtum yat boli. Yüreğe yapıştım yanar ot boli. İniciydi gökten uçtum yat boli. Yüreğe yapıştım yanar ot boli. Gülüm Ali ardımda ek boli. İlvan güllere gitti. Gönlüm galli ardımda et boli. Seniminin övgün yerlere gitti. Dilimin ilvan güllere gitti. İnni peydatı yok yıllara gitti. Senimin övgün yerlere gitti. İnni peydatı yok yıllara gitti. Toymrat yerine yetirip beren şeyle şarın aydym üçün köp sağ bolsun aýdýas. Bizin ne gepmişiňizde ýene de sowallar bilen dowam edýäs. Durmuşda haýsy ýörelgelere ýerýäňiz? Döwür bilen döwürdeş bolmak hoş geldi. Biz ýaşaýdymçylaryň esasy maksady ýurdumyzy, watanymyzy, döwrümyzi wasp etmek. Sizin pikiriňizçe şu aýdym saýdyň esasy maksady nämeden ibarat? Aýdym saýdy insanlary näme berýär? Esasy maksady adamlara dynçlyk, ruhy lezzet bermekden ibarat. Esasy bilecek zadymam ol adamlaryň agzybirliginiň, ýurtlaryň parahatlygynyň hatyrasyna hyzmat etýär. Dogry belýär. Sebäbi nirde agzybirlik bar bolsa, nirde parahatçylyk bar bolsa, şo ýerde aýdym bar, saz bar, şatlyk bar, gülkü bar, bagyt bar. Gelin gepmişimizden Toymrat eýdigderli 3 tane aýdym bilen dowam eder. Başçysyn. Ul howastra onna tahnamy size garaşýar. Yada düşen tekir vakti minni yaş yüreğimin tendin vakti minni khan minni. Yada düşen tekir vakti minni yaş yüreğimin tendin vakti minni khan minni. Barça yıllardan ovadan, ovadan minni. Minni, minni khan minni. Himme yıllardan ovadan karavil minni. Kara gözlüm gülüp durgy ilmatan mana. Minne deyin yanıma gıyır ışkın oduna. Vay kara gözlüm gülüp dura ilmatan mana. Minne deyin yanıma gıyır ışkın oduna. Barça yıllardan ovadan, ovadan minni. Minni, minni khan minni. Kimna yıllardan ovadan karavil minni.
senin vatmın şirin dil bilen gelbideyin uğul boyumu kadar gül bilen aydayın senin vatmın şirin dil bilen gelbideyin uğul boyumu kadar gül bilen mingliyiz mingli barça yıllardan ovadan mingli han mingli kenarlardan ovadan garawel mingli hay erekallah Mingli can mingli kenarlardan ovadan mingli han mingli barça yıllardan ovadan mingli kenarlardan ovadan mingli barça yıllardan ovadan garawel mingli ataşa seminler ışık pervana ataşa seminler ışık pervana yanar min kuyur meney gün yak mingli yarmak mingli ataşa zeminler ışık pervana ataşa zeminler ışık pervana yanar min kuyur günü yak mingli yarmak mingli bir sözüm vermerin yüzümün destana bir sözüm vermena yüzümün destana yanar min kuyur günü yak mingli yarmak mingli sayrata bülbüller açılsa güller sayrata bülbüller açılsa güller ay geçer yıl geçer öğrilmez yılları dolanmaz yılları roman boynuma öğrilse onlar roman boynuma ömrülde vallahi bu canımda takade kalmadak minni yarmak minni
Kemantı atardın, tıyıkı getirdin, tıyıkı getirdin. Yalancı 5 günler mizan gelirdin. Yalancı 5 günler o mizan atardın. 6. gün munna oymadak minli, yarmak minli. 6. gün munna ey oymadak minli, yarmak minli. Bu canda kakaney kalmadak minli, yarmak minli. Hey canımak minli me, yarmak minli. Adamın balatı Altay olanla Zekerleri açılgan hey Gülümün derdin. İşin dolup dördüne kadın atanla Altından sayılanın hey Balımın derdin, balımın derdin. O dördünde getirir vurur başına, o mecinde suaney gelir karşına. Ardıyla yeteydin yıldın mecine, büyük dağdan iğneney silemin derdin, silemin derdin. Oturdum da mizan matardin. 35'te cuvaney bağrım edirdin. Kırkında kolu ile yola gelirdin. Bak kervan uğruan hey göçemin derdin. Elinde kattından yerin çekilir, almacımda pelvaney bilim nükler. 70'inde alayay dişin dökülür. Sonunda ağlanan hey böyle bir derdin, böyle bir derdin.
balamin derdin, gülümün derdin. Toymrat yerini yetirip beren aydımlarınız üçün köp sağ bolsun aýdýas. Ne bir gepleşigmidi, ýene de bir gyýt gyzyk sowalar bilen, söhbetli görnüşler bilen dowam edýäs. Täze aydymlary işläriniňizde Toymrat, täze aydymlary yetirip dursunuz tomaşaçylary. Esasy nämelere köp üns berýäňiz? Yerini ýetirýän aydymlaryňyzy kim bilen maslahatlaşýaňyz? Aydymlary yerini ýetirjekde saýlamak üçin, ýani halipalamyzdan bize miras galan aydymlary bir täzesi öwüşgünne, täzesi owaz bilen yerini ýetirýäňiz. Has kim bilen maslahatly işleýäňiz sebäbi türkmençilikde aýdylan bir gowy söz bar. Maslahatly biçilen don hyska bolmaz diýilýär. Aydymlaryň sözlerini üns beren halipalardan düşünmedik ýerimi soraýan. Ondan soň öz sadanam Bayram Uluş Annemeretov esasy işleşen. Hem rejissor Kuwanç Allahnazarov köp maslahatlar berýär. Ýaş tekilli kompozitor Ihlas Gurdow bilen maslahat edýär. Şeýdem halipalaryň aydymlaryny öwüşgün berip başardygymyzdan ýerine ýetirýär. Soňky wagtlar Toymrat, haýsy aydym hasam köp dinleýäňiz? Hinlenip ýa gowy dinleýän aydymyz haýsy? Şular esasy dinleýän aydym Türkmenistanyň atgany artisti Anna Necipbarowyň Dolanmaryň bir gowy aydym şol aydym. Özüňiz de ýerine ýetirip gördiňiz Toymrat. Ýerine ýetirdim. Ondan Türkmenistanyň atgadan artisti Anna Necipbarow dinledim ýerine ýetirenmiz. Hawa dinledi, özüm ruhsat berdi, arkaýyn aýdy berdi. Ona gelin gepleşmeden şu yerine belki tamaşaçylarymyzdan belki garaşýandyr. Hinlenip berersiňiz. Dolanmarın süýgüňe, dolanmarın ödüňe, dolanmarın nädiňe, dolanmarın. Toymrat yerine ýetirip beren şeýle şeýlerini aýdym üçin köp sag bolsun aýdýas. Doğrudanam diýsem bir gowy aýdym ýatdatdyňyz. Insan özüňe hemişe Toymrat maksat goýar. Her bir işin başına baranyna, öz yetmeli arzularyna, menzillerine tarap insan ädime diýär. Her bir işte öz maksadyny ýetmek üçin siziň pikiriňizçe näme etmeli insan? Ilki bilen hoş geldi. Anam zähmet çekmeli. Gönüllerimiz aýtypdyr, çekseň zähmet, ýagar rahmet diýip. Esas ihlas edip işlemeli. Şoňa görä meýwesini görýän. Elbette, dogry bilýän sunugat, elmedama zähmet talap edýär. Hemem öz maksadyny ýetmek üçin Toymrat insan hemişe öz kalbyny päk saklamaly. Dogry dämi? Gelin Toymrat gepleşigimizden aýdym sazlar bilen dowam edeýelimi? Allahu vesselam. Onda sahnamy size garaşýar. Süýärin humayım seni, humaycan. Süýärin humayım seni, çipýaly gara meňe, ýüregim seňden doly, görmedim bolýan däli. Süýärin humayım seni, çipýaly gara meňe, ýüregim seňden doly, görmedim bolýan däli. Süýärin humayım seni, humaycan. Süýärin humayım seni, humayym, süýärin humayım seni. Saçlarında gülümüyd, bir dadım sen birisi, yaptı meni anvarisi. Süýärin humayım seni, saçlarında gülümüyd, bir dadım sen birisi,
Tanrım humayı koşur Sevim humayı koşur Aşın tüyleri kalktı Sevmedi ve sevi yok Sevim humayı koşur Tanrım humayı sana koşur Humayım, humayca Söylerim humayım seni Humayım, humayım Söylerim humayım seni Humayım, humayca Söylerim humayım seni Söylerim humayım seni Söylerim humayım seni Varardım mı vereyim sana Canımın cananı Gülcan Mihman bugün olanı da Incitma mihmanı Gülcan Kıyılarım soltanı Gülcan Ey mihman bollum olanı da Incitma mihmanı Gülcan Kıyılarım soltanı Gülcan Aşk oldum men sevgilim Hindip şeyda bilbilim Rikim ile men oğlana Kıyıların sultanı Gülcan Derdimin dermanı Gülcan Ey rikim ile sen oğlana Derdimin dermanı Gülcan Kıyıların sultanı Gülcan Zulmün senin umidiyle idin vaadalarımı dağla Gezimle seni sonra bağımın bağmanı Gülcan Derdimin dermanı Gülcan Gezimle seni sonra kıyıların sultanı Gülcan Derdimin dermanı Gülcan Açıdım mekrivan Girdin dirdim kalmaz canım Dinledi çık yerin darın Kıyıların sultanı Gülcan Derdimin dermanı Gülcan Dinledi çık yerin darın Kıyıların sultanı Gülcan Derdimin dermanı Gülcan Kıyıların sultanı Gülcan Gidiyorum san hayrına Ay gidiyorum san hayrına Kinen olmasın birine Cay bilemedin yerine Fıdağlar dilin uğrayacak Fıdağlar dilin uğrayacak Cay bilemedin yerine Fıdağlar dilin uğrayacak Fıdağlar dilin uğrayacak
adı kenne bilir oldun adı kenne hata bardır her bir günne midan uğrul olmayana yağlar güllün uğrayınca yağlar güllün uğrayınca midan uğrul olmayana yağlar güllün uğrayınca yağlar güllün uğrayınca Anamlar yandım düştüm Anamlar yandım düştüm Mecnun buluva dağını açtım Yani olmuştun ayıra düştüm Vedağlar ile uğrayınca Vedağlar ile uğrayınca Ve yarından ayıra düştüm Vedağlar ile uğrayınca Vedağlar ile uğrayınca Mehmet Kurvan neler vurdum Mehmet Kurvan neler vurdum Hakkan ödüve bilmez derdim Otuğunla bir namardım Vedağlar kullin uğrayınca Vedağlar kullin uğrayınca Otuğunla bir namardım Vedağlar kullin uğrayınca Vedağlar kullin uğrayınca Yani olmuştun ayıra düştüm Vedağlar ile uğrayınca Vedağlar ile uğrayınca Toymrat köp sağ bolsun aýdýas. Ýerine ýetiripberen aýdymlaryňyz üçin biziň kepleşigimizi ýene-de dogrusy jemleýiji sowalar bilen dowam edýäs. İnsan mydamy özüni kämilleşdirip ýaşaýar. Haýsy kärde bolsun, haýsy işde bolsun, sunawat ýoluna siz özüňizi näçe kämilleşdirýäňiz ýa-da sunawat ýoluna ilkinji başlanyp pursatlaryňyzy sizi kämilligi iteren dost ýarlaryňyz belki öz eliňizi tutup öwreden halipalar bardyr. Esas estrada aydımların tilsimlerini öwreden halipam Saýlaw Arazgylyç, gitara saz rolunu çalmagy öwreden halipam Hudaýaly Ewliýaly. Esasy öwredenler şolar. Yani dama dürüzlük üstünlükler arzu edýäs. Ne durmuşda ýaşaýyşyň baş üstünleri näme diýip görýäňiz? Ýaşaýyşyň baş türleri adamyň zyna tasaplanýan akyl, ýaşy zadalygyň alamaty tasaplanýan sahylyk, hemem sabr. Häzirki wagtda arkadaky gahrman serdarymyzyň halallyk, insanperwerlik hem-de watan sevmek baradaky öwüt indewleri bizi ýaşlara görelle mektep bolupdyr. Elmedama şeýle Toymrat asuda watanymyzda Türkmen halkynyň milli lider biziň baş halipamyz gahrman arkadamyzyň saýasynda hormatly prezidentimiz arkadaky gahrman serdarymyzyň saýasynda şeýle bagtly ýurtda döwrümizden wasp etmek, ýeter etmen arzu edýär şowlukýar bolsun. Awa şeýle pursatdan peýdalanyp Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaky gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Ýan tutumly işler elmedam rawaz alsyn. Arzularyňyz hasy bolsun. Geliň ne kepleşiňiziň hem ahyryny näýe aýdym bilen jemläli. Sadanlar toparym bilen bir döreden aýdymyz we sözler Şam Muhammed Anaýewiň sözlerini öýe barýan ýollaryň gowsyp şol aýdym ýerine ýetirip berýän mümkin bolsa. Ulu howaslan sahnamyz size garaşýar. Yükselmez güç, ağda birlik gücüdür. Yenilerimiz başımızın tacıdır. Bal tüyücü ballanın bala tüyücüdür. Başlarım zipalar, ellerim bozu. Bal tüyücü ballanın bala tüyücüdür.
Başlarım zipalar, ellerim oldu. Doğa tapıntı yıkı olup dil bilin. Bir iş tutsun geçitkin il bilin. Sözlü çürleri şirin zaman dil bilin. Yüreğim dilidir, dillerim oldu. Sözlü çürleri şirin zaman dil bilin. Yüreğim dilidir, dillerim oldu. Madam dedi o tuttum niyeti beni. Yar aşkına girdim divana deli. Madam dedi o tuttu niyeti beni. Yar aşkına girdim divana deli. Yar gülü güz gülü olmadın veli. Yerkemin öz gülü güllerim oldu. Yar gülü güz gülü olmadın veli. Yerkemin öz gülü güllerim oldu. Şah Muhammed kuşum bakar yadım var. Allah'ımın şükür oğul kıydım var. Köp yollarda ayak batın idim var. Öye var yan yol, yollarım oldu. Köp yollarda ayak batın idim var. Öye var yan yol,